alt evlerin bärini japsyrdyk. Mana atkostlaryň bärini istedik. Mana atkostlaryň bäri. Atkostun kraskilebizde. Mana tualeti o. Atkostlardy pakaýan. Ogully koýgan jokmyn äli. Atkostlaryň bäri. Mana 3-nji etaş paşty bitip dur endi, aboýga daýyn. Endi ýakda 4-nji etaşymyz bar. Bir etaşda 3 kwartira goý. Şu 3 kwartirany alana töbesini çistowy jap, kraskilep. Oso Tura endi 4-nji etaş bar. Atkostlar istebilýär. Atkostun bärini keşe istedik. Endi 3 kurklep kraskilep.